Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal fursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenler baradaky Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigine başlaýar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyna Eýrandaky mazarynyň başynda bolmak bilen dünýäniň dürli ýurtlaryndaky türkmenleriň arasynda geçirilen mawtumly çäreleri barada Türkiýe Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurju başlygy Salahattin Baýsal, Eýrandaky Türkmen Sahra türkmenleriniň ýaşurlaryna Nur Muhammed Ak, Owganistan türkmenlerinden Mazar-ı Şerifdäki Türkmen Şuranyň wekillerinden Ezi Sadyk daglardan maglumat alyp, mawtumlygynyň bilinçi, ýatlanyşy, tanadylşy, öwrenilşi we çäreleriň talaba laýyklygy şeýlede mundan meýlek edilmeli işler hakynda pikir alyşyp geçiren söhbetleşiklerimizi şol sanyna hem Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasyna açylan mawtumly nähil ýatlanýar diýen forma pikir sorulşyga dinleýijilerimiziň alynan tesirleriniň käbirini eşitdirer. Şeýlede Eýranyň Horasan tewtiniň Türkmençam şäherinde ýaşaýan Salor türkmenleriniň belli bagyşy hem şahyry Gapur Salaryň Azatlyk radiosyna Dünýä türkmenlerine ýetirmegimiz üçin okap iýeren türkmen senatly goşgusyny dikkatyňyza ýetirer. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetleşikleri başlamanka Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasyna açylan mawtumly nähil ýatlanýar diýen forma pikir sorulşyga dinleýijilerimiziň galyran tesirleriniň käbirini size okap bermek isleýän Reza Babayany Akkala Eýran ýen dinleýijimiz Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasyndaky mawtumly nähili ýatlanýar diýen forma, ýagny pikir sorulşyga mawtumly ýagşy ýatlanmaýa türkmenleri zyndan masalar, ýagşy ýigitler zyndan notur. Bu ýyl Mejitdeki dagy çağırylmady. Beýle gitse mawtumly unudulur. Görünüşini öz tesirini aldyr. Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasyndaky mawtumly nähil ýatlanýar diýen forma, ýagny pikir sorulşyga mawtumly lakamlary dinleýijimizem mawtumly atamyz ýeterlik öwrenilenok we öwredilenok diýip öz pikirini ýazdyr. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Mawtumly nähil ýatlanýar diýen söhbetleşigimizde gelin ilki bilen Türkiýede mawtumly barada alınıp barýan işler hakynda Türkiýe Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurju başlygy Salahattin Baýsaldan Dünýä Türkmenlerine maglumat alalım. Salahattin Baýsal, siziň özüňiz bir Türkiýeli türkmen hökümine, galy bersede Türkiýe Türkmenistan dostluk guramasynyň gurju başlygy hökümine beýik akyllar şahyr mawtumlygyny haçan we nähil tanadyňyz hem öwrendiňiz. Şoň ýalyda Türkiýe mawtumlygyny haçan tanap başlady? Türkmenistan garaşsyz bolmadan owal Türkiýede mawtumly tanalýadymy, bilinýädimi? Kültür Ministerliğinde 1992 yılında ilk Mahtum Kulu Divanı diyen kitap çap edildi Türkiye'de. Biz bu vesileyle Mahtum Kulu atamızı, kuvancımızı, her şeyimizi tanımış olduk. Men 1992 ýylda ilkinji gezek Türkmenistana gittim. Türkmenistandan Türkiýe dolanyp gaýtjak bolanda maňa sowat diýip Kiril hatynda ýazylan bir kitap berdiler. Türkiýe'ye gelip Ors Kiril hatyny okap bilýän ýatan ýeri ýagyty bolsun, merhum alim Himmet Biraya bu nähil kitap diýip soranymda bu kitap mawtumly diwan diýip jogap beripdi. Soň Türkiýeli tanymal türkmen alim edebiýatçy hem dilçi professor Abdurrahman Güzeli bu beýik şahsiýet türkmenleriň milli edebiýatynyň düýbüni tutan, türkmençilik ruhuny arşa götüren we türkmen medeniýetiniň nyşanasy beýik akyllar hem şahyr mawtumly şeýle beýik şahsiýeti hökman tanamamyz we tanatmamyz gerek diýip haýyş etdim. Şeýlelikde biz mawtumlygyny Türkiýede ilkinji gezek 1992-nji ýylda
tanadyk. Şol wagt Türkiýanyň Medeniýet ministri Namyk Kemal Zeybek diýen biridi. Şoň ýanyna gitdim. Mawtumly baradaky alada we tagallalary ýaýwanlanyrmakly üçin. Mawtumly diwananyň türkçe terjime edilip Türkiýede halk köpçüligine ýetirilmeginiň hemmelere ören peýdaly hem sogawy iş boljakdygyny aýtdym. Türkiýede mawtumlygynyň diwany ilkinji gerek professor Abdurrahman Güzel tarapyndan el alınıp, onun kömekçisi Himmet Biray tarapyndan türkçe terjime edilip çapa taýýarlandy we Türkiýanyň Medeniýet ministrligi tarapyndan çap edilip halka ýetirildi. Muň netijesinde biz türkmeniň milli ruhunyň we buýsanjynyň şeşmeti mawtumlygyny tanadyk. Türkmenistanyň edebiýaty, şairleri, durmuşu, tarihi bunların hemisini çap edip Türkiye'deki Türkmenlere ve bütün dünyadaki Türkmenlere hemisine haberler verdi. Salahattin Baytal, Türkiýelilerin mawtumlygyny tanamaklyk we tanatmaklyk üçin eden işlerini gurrun berdiňiz. Türkiýelilere bolup Türkmenistanlar bilen mawtumly barada bilelikde işler etdiňizmi? Eden bolsaňyz, näme işler edilike? Şimdi Türkmenistan'ın çaphanenin başlığı Recep Annageldiyen diyen bir yaş oğlanlarla bilelikte Mahtumkulu Yayın Birliği diyen bir kurama kurduk Türkiye'de. Bilinçli Türkmenistan garaşsylygyny alandan soň Türkiýe türkmen studentler okumağa gelip başlady. Türkmenistanlar bilen Türkiýeliler bolup bilelikde mawtumlygyny tanatmakly üçin ilkinji gedek eden işimiz bu ýere okumağa gelen studentler bilen boldy. 1993-nji we 94-nji ýyllarda mawtumly Neşriyat Birleşigi diýen gurama döretdik. Türkiýanyň Ankara şäherine. Şeýdip bilelikde işleşip başladyk. Mawtumlygynyň şeýle bir şygyry bar. Koç yiğidin adı çıkmaz, devleti malı olmasa. Endişeli, iş bitirmez, meydanda delip olmasa. Anha mawtumlygynyň şu şuguruna beýan edişi ýaly biz Türkiýedäki türkmenleriň edil şol meýdandaky dälisi ýaly 1992-nji ýyldan bäri türkmenler üçin hiç taýda gaýgyrman iş alyp barýar. Biziň şu wagtçenli türkmenler üçin eden işlerimizde ruhlandyrjymyz, ruhu atamyz hemişe mawtumly Praga boldy. Biz Türkmenin delisi hükmünde Türkiye'de 1992 yıldan bu yana işleyip duruyoruz ve bizim yol başçımız, ruhiyatımızı destekleyen kişi Mahtumkulu Firaki. Salahattin Baytal, edil şu ýyl ýagny mawtumly ýylyna nähili işler etdiňiz? Şonun bir dünýä türkmenlerine aýan edäýsiňiz. Türkiye'nin Dışarı İşler Ministrliğine bağlı TİKA'nın yol başçılığında Mahtumkulu Anı Kitabı diyen bir kitabı da ulu kitabı çap ettirdi. Türkiýanyň Daşary işler ministrligine degişli TİKA ýagny Türk İş Hyzmatdaşlygy we Galkynç Edaratynyň yol başçylygyna mawtumlygyny ýatlap diyen ullukan bir kitap çap ettirdik. Soň Türkmenistanly Ankara'da işleyen ilmlaryň doktory doçent Berdi Sariýewiň hem Döwlet Mehmet Azady we oğlu Mawtumly diyen bir kitabyny çap ettirdik golaýda. Türkiýanyň paýtagty Ankara şäheriniň orta arasynda ýerleşen Dikmen seýilgähindäki Mawtumly hekeliniň ýanyna Pragaýyň doglan gününiň 290-njy ýyly dawaralaryny geçirdik. Kysgaça aýdylanyna Mawtumly Türkmenistan döwletiniň we Türkmenistandaky türkmenleriň däl, eýsem dünýä türkmenleriniň beýik akyllar şahyry hökümine hasaplanyp, inni Türkiýanyň hem ýerine hem talabalaýyk ýagdaýda ýatlanýar we onuň dawaralary geçirilýär. Doçent Doktor Berdi Sarıyev'de Devlet Mehmet Azadi ve oğlu Mahtumkulu diyen bir kitabı da Türkiye'de yine TİKA'nın şeyleriyle çap etti. Bir 10 gün önce. Salahattin Baytal, beren maglumatlaryňyza görä Türkiýede geçirilen mawtumly dawaralaryna hemmeler arkaýyn gelip gatnaşyp bilýär. Ýöne Türkmenistanda geçirilen mawtumly çärelerine isleýän adam gatnaşyp bilen ok. Diňe Türkmenistan hökümetiniň saýlap ýürüýte ruhsat berýän adamlar gatnaşyp bilýär diýen gurrun bar. Eger şeýle ýagdaý bar bolsa, siz muňa nähil baha berýäňiz? Benim özümce tabii bir şeyler yapılıyor. Ona minnettarız. Mahtumkulu Firaki sadece Türkmenistanlı Türkmenlerin bir şairi, bir yaşılısı değil. Tüm dünya Türkmenlerinin isleýän adam Türkmenistana gidip bilen ok gynansaňam. Meselem bu ýyl Türkiýe-Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň ýerine ýetirji ýol başçysy Kadir Tosun Türkmenistana gidip bilmedi. herkes Türkmenistan'a gidip olamıyor misal. Misal bu sene benim Türkiye-Türkmenistan dostluk kuramasının başlığı Türkmenistan'a gidip olmadı. Türkiye-Türkmenistan dostluk cemiyetinin yol başçısı näme üçin Türkmenistan'a gidip bilmänler? Siz ýagdaýy anyklaşdyrdyňyzmy? Türkmenistan hökümetine ýa-da ilçikanasyna soradyňyzmy? Degişli jogapkarlar nähil düşündürüş berdiler bu ýagdaýa? Bilmiyorum sebep neden. Türkiye'deki Türkmenlerin başı hükmündeki bir adam Türkmenistan'a gidip olmadı. Hiçbir açıklama yok, hiçbir şey yok. Bunun bir manası olması mümkün değil. Bilip bilmedik sebebini.
Yani Türkiye'deki Türkmenlerin baş tutany ýaly wezipedäki bir adam Türkmenistana gidip bilmedi. Hiç hili açıklama, düşünürüş berilmedi. Onsoňam şeýle maňsız ýagdaýyň nähil düşünürüşi bolup biler. Öz ömrüni Türkmenlere hyzmat etmeklige bagyş eden Türkiye Türkmenistan Dostluk Cemiyetiniň ýol başçysy Türkmenistana gidip bilen ok. Düşünür ýaly ýagdaý däl. Professor Abdurrahman Güzel ýaly başga dostlarymyz Türkmenistana gidip bilirler we ol ýerde ilmi çykyşlar edip Türkiýeli türkmenleriň salamyna metirdiler. Ýöne muny yeterli kabul etmeklik mümkin däl. Bu talaba laýyk hem däl. Başka dostlarımız gidip boldular. Türkiye'deki Türkmenlerin selamlarını aittiler. Ama bu yeterli değil. Bu tamam görmek mümkün değil. Yeterli kasaplamayan bolsaňyz, onu talaba laýyk bolar ýaly. Siziň pikiriňize görä näme edilmeli mawtumly wagtda? Benim fikrimce Aşgabat'ta olsun, İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun, nerede bir dünyada Türkmen varsa toplanmalı, bir araya gelmeli. İstanbul'la Ankara'da ya da Aşgabat'ta tapawdy yok. Dünýäniň islendik ýerine ýaşaýan türkmenleriň cemiyetçilik ýolbaşçylary, ilmi hem medeni işgärlerini, ýazyjy şahyrlaryny, sunuwdy işgärlerini jemlemeli we diňe türkmenlere däl, eýsem dünýäniň başga halklaryna hem türkmeniň mawtumul praýaly, şeýle beýik akyllar şahyrynyň bardygy tanydylmaly pikir edýän. Men pikirime görä häzirki edilýän işler ýeterlik däl. Men haýyşym hem arzugum mawtumul üçin ediljek işin harajatyna, çykdaýjysyna seredilmeliler. Türkmeniň şeýle beýik şahsiýetiniň dünýä tanandyrmak üçin gerek bolsa 10 milyard dolar çykdaýjam gaýgyrylman edilmeli. Sebäbi mawtumuluny bütün adamlarda tanıtmaklyk muňa deger. Sadece Türkmenlere değil, dünyanın başka halklarına da Türkmenlerin böyle bir yaşılısı, böyle bir şairi, filozofu, böyle bir adamı var diyen anlatılmalı diye fikrediyorum. Salahattin Baysal, aýdyşyňyz ýaly, mawtumulu bütün adamzada näme üçin tanıdylmaly? Bir şiirinde şunu söylüyor Mahtumkulu. Yiğit oldur yurt üstünde, canın verse din üstünde, koç yiğitler il üstünde, namus bilen ar gerek. Anha, mawtumulunyň şeýle ähli-umumy adamzat gymmatlyklaryna aýratyn ünç çekýän şeýle şygyr üçin yüzlerce milyar dolar çykdaýjy edilse, ýene şoňa deger diýip men pikir edýärin. Çünkü dünýäde ýurdun, diniň, döwletiň, ýylyň ýok bolsa, onu adamyň gadyr gymmaty we durmuşy ýaly hiç sady ýokdur. Sadece bu şiir için 100 milyar dolar harcanıp dünyaya duyursa yeter. Çünkü yurt yoksa, din yoksa, devlet yoksa adamın bir durmuşu, hiçbir şey yok. Alatyk Radiosynyň Dünya Türkmenler Gepleşigi mawtumly nähili ýatanýar diýen soro bilen inni beýik akyllar şahyryň ýatan ýerine, ýagny Eýrandaky Türkmen Sähra türkmenlerine mikrofon uzatýar. Dünya türkmenlerine bu arada maglumaty Eýrandaky Türkmen Sähra türkmenleriniň ýaşullaryndan Nur Muhammed at berýär. Gelin ony bilelikde dinläýälis. Nur Muhammed Akaga, siz inha mawtumuluň ýurtdaşy, mawtumuluň illesi, mawtumulu nähili atlanýar siziň araňyzda? Ahli dünya türkmenlerine salam, kızgınlığı ve mehirli. Men sözünü Allah'dan yatlap, bazı Türkmen şahirliğinin mawtumuluny vasfeden goşularynyň biri bilen başlajak bolýar. Assalamu aleykum ey ahlel gubur, assalamu aleykum ey sahib nur, ey katib kelam kervan eyyam, yürekler çağrılasın dirilen mıkam, ey şöhret beyik mazarı toprak, senin mazarında dua etmek hak, dağlarda senin mardumanına senin, seniyle yanlan yar cahanna senin, lüm dille zıvanına sayıyar dilin, geleceğimiz, gencimiz, kendimiz bilin. İran'da da, Türkmenistan'da da, başka yurtlarda, Afganistan, Türkiye ve Türkmen yaşayan yurtlarda, hatta gayri Türkmenlerde, Angliya'da, Ortiyet'te, Amerika'da Mahtumuluny boy dayav halkın gereğini aytyan şahirin biri bir tanalıyar. Yani kayda koşuyumuz İran Türkmenlerinin şahirlerinin naybası ustadı Şeftar Soğu'dan ne? Şuna göre biz de İran'ın her yılda onun mazarının başında başka şehirlerde, Kummet'te, Bender Türkmen, Akkala, Kumuştepe, Şelala, Maravadepe, Aktakoyun öğrenme, Akurlar, Moğollar, Yar, Hünermentler, devlet adamları ehli İran'da yaşayan edebiyat bilen arabatması kuruyan adamları yakından yarıp ayet sohir edip
bir haftalığında onun doğulan gününü kutlap çoy bayram tutuyorlar. Adırki yadayım öğrenmede Navur gelenden son Angarısı bir kay geçmeni Mahtumulin çoy bayramı onun doğulan gününü tutuluyor. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Ýa-ni Türkiýe Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurji başlygy Salahatdin Baysal Türkiýeli türkmenleriň magtumly barada eden we edýän işler hakynda maglumat berdi. Ençeme kitaplar çap edildi diýdi. Eýsem magtumlygynyň öz ýurduna türkmen sähra türkmenleri onuň eserlerini halk köpçüligine nähili ýetirýär, nähili ýaýradýar. İran'ın oradığında Mahtumulin başka dilleri tercüme olanı Fars'ta Ustad Azamirat ile kadınlar çok bekçiler kitabı çıkardılar. Awal birinci kitabı Abdurrahman Diyeci onun naşimine ve naşik ortasını kitabı çıkardı. Yazıcı şahsınlar o da işler bitirdi. Beynesi birim şahiyerlerinin dediklerin işleri katıkken her yılda bir kıyadırlıklar var. Anırda Türkmenistan'da da şeyle. Anglia dili, Almanya ve beynesi dilleri getirdik onu dünyaya yazılıyor. Nur Muhammed Akağa Magtumlygynyň talabalaýyk ýatlanmagynyň, öwrenilmegiň türkmenlerden başga halkara köpçülik üçin galy bersede adamlar üçin nähili ähmiýeti bar siziň pikiriňize görä? Aslında doğallık paydağını 250 yılından awal kaldırıp görüyor yukarı. Doğallık paydağını. Çünkü Mahtumul Prahi onu kon kemişelik köprü verebiliyor. Türkmenlerin arasında, devletlerin arasında, doğallıkların arasında şedaatleri çürümede Mahtumul olan bir köprü. Mahtumul bize bir dünya öğreniyor. Şunu aydan dağına sözleri. Onu bir oturuşuk bilen bulsun diye. Yönetmenlerin bu stratejisi Mahtumul Prahi, İran, Türkmenistan ve devletlerin arasında da şen rastları sebep bulabilecek. Yine bir devletler kayıtlar paylaşacak. Mahtumul Prahi, Allah rahmet etsin, yatan yerleri yaktım olsun. Türkmenin dilinin hemşelik ösmerine, hemşelik kalmağına Şia'dan yargıtlarının çok kömel etti. Ülkeye öyle çıktı adamlar hem de sana murid bulup, sana şagird bulup, murid murat bulup işlemleri. Belki inşallah Hudaý Teala bizim şu rahatlarımız devam etsin. Bizi ağırlıyırçılıktan ayırmasın. Mahtumulin de hemiyse iskediyenin birisi ağırlıyırçılık. Hem de yerde ağırlayan rahatlar şu. Dünyadaki alimlerin, edebiyatçıların düşünceleri Mahtumul Prahi yönüyse alimden biri. Naybasından biri deyip açıklarlar. Şoňa bizim dolukan gurulmuşy, biz şu matkıyadayda bir bahsden ders kaçmalıyız. Mahtumulin menti, onqi, ya bilinti, ya onu yurdun deyip imkan açıklarlar. Onu da dava edildiler. Gerekten Mahtumulin dünya dağılaşıklı. Mahtumulin doğru adı Türkmen. Ama dünyadaki kor adamlar, gerek rahatlarını, zalimlere karşı aydan rahatlarının hem de bir tercüme edildi, hem de dünya gerek. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Nur Muhammed Ağa, şu pursatdan peýdalanyp Mahtumul Prahyň bir iýleşi hökümini dünya türkmenlerine näme aýtmak isleýäňiz agam? Ahli dünya türkmenleri, İran türkmenlerinin adından, ahli İranlıların adından, hem olaryň jaýlaryny sarwagman Allah Taala yergahinden dile etýär. Sana ýakanysy sarwykdyr şeýdýär. Unda bir garry ejemma 80 ýaşynda size salamyny getirýär sana. Salam aýdym. Tügelime Allah saglyklykly uzun ömür bersin. Hemme kişi näsip etsin. Minnettar. Sağ olun. Bilegda minnettar. Allah size näsip etsin. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Dünya Türkmenleriň arasyndaky magtumly syýasatymyzy Eýrandaky türkmen sähra we türbetçam türkmenleriň arasyndan soň Owganistan'da dowam edýär. Dünya türkmenleriň hataryna esasy köpçüligi emele getirýän türkmenleriň arasynda Owganistan'da ýaşaýan türkmenler bar. Eýsem beýik asyllar şahyr magtumly Owganistan'daky türkmen köpçüliginiň arasynda nähili bilinýärkä, ýatlanýarkä we nähili ähmiýete eýeka. Gelin onu Owganistanyň Mazary Şerif Sewtiniň Türkmen Şura, ýagny Türkmen Geňeşiniň agzalaryndan Eziz Sadykdan öwrenelim. Inhaýedy Sadyk bilinýärli şu ýyl 2014-nji ýyl türki dilli halklaryň arasynda türkmeniň beýik akyllary hem şahyry Mahtumul Prahynyň ýyly diýip elan edildi. Boloýda siziň ýanyňyzda da bir Mahtumul barada uly dawara bayramçylyk geçirildi diýip eşitdik. Şo barada gurrun beräsiňiz, nirde geçirildi, nähil geçirildi? Bir dünýä türkmenlerine şu barada bir maglumat berseňiz. Assalamu alaykum. Hemme türkmen dinleýijilere we dünýädäki ýaşaýan türkmenlere we hasy Owganistanda we da şer ülkelerde ýaşaýanlara salamy takdim etýän. Owganistanda da
Mazar Şerif şehrinde Mahtum Gulyň 290-njy doğum ýyl bayramy orada kutlandy. Edi Sadyk, inni Owganistanyň türkmenleriň üýe arasynda mawtumly nähili bilinýär, nähili tanalýar? Owganistandaky türkmen halky hemmesi keçeden ta ýaşulykdan çeli bilýärler. Bu munyň bir kança kitaplary ozaldan gelen Türkmenistanda çapylanan kitaplarda bardy. Soň Afganistanda çap boldy. Soňky dönemlerde Pakistanda çap bolup ýaýynlandy. Yani %90 türkmenlerin ya %80'lerinin üýlerinde bu kitap bulunýar we ondan peýdalanýar diýen. Ine Edi Sadyk, her ýyl dünýä türkmenleriniň arasynda mawtumly ýatlanyp dur, mawtumly dabaralar geçirilip dur. Şu mawtumlyň ýatlanmagynyň siziň pikiriňize görä nähili ähmiýeti bar türkmenler üçin? Bunun ýatlanmagynyň ähmiýeti oran büýükdir. Bizler mahtumly ýat bolanda bizler ýat bolýar. Başta Owganistanda geçirilen mawtumlyny ýatlama çäreleri bilen beýleki türkmenleriň arasynda geçirilen ýatlama çärelerine siz nähili baha berýäňiz? Şolar talaba laýykmy? Şolar barada bir siziň aýtjak diýjek bir maslahatyňyz ýa bir nesihatyňyz şeýle bolsa hasam gowy bolar diýýär bir siziň teklibiňiz, maslahatyňyz barmy? Özüme göre bir hesap çıkartmam var. Yani bu 5 ýyldan soň ya 2 ýyldan soň yani birleşip ýangadan bir ýerde ya İranda ya Owganistanda ya Türkmenistanda bir ketde bir türkmenleriň birligi için Mahtum Gulyň doğum gününde bir birleşseler, otursalar. Onyan nazarlarım var, onu bilmiyorum yani. Owganistan adamı halka hazırmy ona gidip gelmene we İran halky Owganistan gelmene mümkinçiligi barmy? Ya Türkmenistanyň halkynyň gelip böyle bir gatnaşyga gatnamana biljeklerini bilmejekmi? Onu men bilmiyorum onu. Ondan mundan meýlek näme edilmeli mawtumlyň tanadylmagy barada siziň pikiriňize görä? Mahtum Gulyny tanıtmak için hemişe bizler şu bilen internet diýen bir dünýä mümkinçilik var. Oň arkasyndan da bizler hemişe tanıdy bilýärys. Hawa, näme edilmeli? Şu internetten peýdalanmaly. İnternetten bir-birine tanıtmaly, munyň şeýirlerini terjime edip ýansıtmamız gerekiyor. Köp ýaxşy şeýirleri bar. Orada saýtlardan paýlaşmamız, birek-biremize iyi berip görmemiz, okymamız. Ana şu halatlarda da köp bizler bu Mahtum Gulyny we türkmeni dünýä tanıdan bolmaly. Şu mawtumlyny tanıtmaň näme peýdasy bolar türkmene? Bu Mahtum Gulyny tanıtdykmy bizler özlerimizi tanıdan adam bolýar. Indi şu pursatdan peýdalanyp siz dünýä türkmenlerine näme aýtmak isleýäňiz? Azatlyk radiosynyň üstünden. Men dünýä türkmenleri için birlik bolsunlar, birliklerini diliyorum. Nerede bolsalar birlikte yaşasınlar, birlikte bolsunlar. Bu ýanaklar dabaraly geçirecek programları bolsa onu birleşip geçirmesini diliyorum. Yani bu ile bolmasın. İran özüne men Türkmen, İran Türkmen diýip tarsa Türkmenistan men özüm Türkmenistan'ın Türkmenleri işim yok Owgan Türkmenler bile diýip. O ýanak bir nemani dilemiyorum. Yani hemez bir bolsun Türkmen bolandan soň hem ýerde bir ses çıksın. Bunu diliyorum. Sağ olun. Edi Sadyk. Owganistan türkmenleriniň adyndan beren söhbetleşiň üçin sağ ol. İşinize üstünlük arzu edýäs. Mundan meýlegem. Sizden sağ olun. Selam. Sağ olun. Allah ýar. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýäniň dürli ýerine ýaýran dünýä türkmenleriniň arasynda Iranyň Horasan şehriniň Türkçam şäherinde ýaşaýan salar türkmenleri sunmaty berýän aýratyn ünsleri bilen tapawutlanýar diýilýär. Ynha munyň bir misaly. Türkçam türkmenleriniň belli bagşasy hem şahyry Gapusalaryň dünýä türkmenlerine ýetirmek üçin Azatlyk radiosyna iýeren Türkmen senatly goşgusy. Gelin Türkçamly Gapusalar bagşynyň Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine okap iýeren şygyryny bilelikde dinläýäli. Bismillahirrahmanirrahim. Men Gapurbaşy İran Turgutjam Türkmenleriň tarapyndan bütün dünýädäki ýaşaýan türkmen ildeşlerime çyn ýürekden, ak ýürekden salam ýollap, olaryň bütün dünýäde nerede bolsalar da jan sağlyk bilen mertebelerini Allah'tan arzu edip, hemişe onlara jan sağlyk arzu edip. Şol yaradan sana nazarın eylep, şol yaradan sana nazarın eylep, Allah'ın döreden Türkmen ilimsin. Oğuzhan neslinden cahana yayrap, serveler yaşayan Türkmen ilimsin. Edelmen ansarlar sende dürendir. Tarih seni yaşlılıkta yatlandır. Türkmen hünerine akıl hayrandır. Cihana tanılan Türkmen ilimsin. Prag'dek bek şahir sende var. Bir şahir değil, münglerce onsanı var. Şiirdek yiğitlende Türkmen kanı var. Bayrağı parlayan Türkmen ilimsin. Azatlı kanunu
Azatlık kanunu sende koydular. İnsanlık okunu sende verdiler. Basitlik gelmeni sende gördüler. Armanım yok diyen Türkmenilim sen. Silahlıdır, silahlıdır, hak sakal yaşulin, ama bu son yandır, hem ulin, hem kiçin. Mudam açık bulur, mihmana kapin, insana silahlı, Türkmenilim sen. Her bir baylık sunğutunda görünýär. Her bir baylık sunğutunda görünýär. Her bir şatlyk bar mülkünde görünýär. Çağılaryňa edep bary berilýär. Enäsiyle goýun Türkmenilim sen. Allah'a silahlı Türkmenilim sen. Hudaya silahlı Türkmenilim. Sağ olun. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenler gepleşiginiň bu sanyna Eýrandaky madarynyň başynda bolmak bilen dünýäniň dürli ýurtlarynaky türkmenleriň arasynda geçirilen mawtumly çäreleri barada Türkiýe Türkmenistan dostluk jemgyýetiniň gurjy başlygy Salahatdin Baysal, Eýrandaky türkmenleriniň ýaşullarynyň Nur Muhammed Ak, Uwanstan türkmenleriniň Madar Şerifdäki Türkmen şuranyň wekillerinden biri Edip Sadyk dağlardan maglumat alyp, mawtumlygynyň bilinçi ýatlanyşy, tanadylyşy, öwrenilşi we çäreleriň talaba laýyklygy, şeýle-de mundan melek edilmeli işler hakynda pikir alyşyp geçiren söhbetleşiklerimizi şol sanyna hem Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan mawtumly näkili ýatlanýar diýen forma pikir sorulşygy dinleýijilerimizin dalaran tetbirleriniň käbirini estirdik. Şeýle-de Eýranyň Horasan sebäpiniň Türkçam şäherinde ýaşaýan Salur türkmenleriniň bagşaty hem şahyry Gapur Salaryň Azatlyk radiosyna dünýä türkmenlerine ýetirmegimiz üçin okap iýeren Türkmen senatly goşgusyny dikkatyňyza ýetirdik. Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň azat torkunlaryna dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duralýar. Sizem öz türkmenleriňiz barada ýa-da türkmenler üçin alyp barýan işleriniz, edebi hem sunnak eserleriniz hakynda Azatlyk radiosu arkaly dünýä türkmenlerine maglumat bermek isleýän bolsaňyz, hat e-mail berligi azatradio.org, hat e-mail berligi azatradio.org, elektronik posta hastalygymyza hat ýazyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenler baradaky dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan dünýä türkmenleri bolup sagyrtda görüşelim. Rowaşlyk hemrahyňyz bolsun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.